Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Bugünkü maglumatlar ýene biziň çeşmelerimizden gelen habarlar Daşary ýurt ministrligi barada. Bu bir döwletiň sütünleriniň biri. Ýurt içindäki siyasat hemem Daşary ýurt siyasaty esasy sütünleri döwletiň. Daşary ýurtda Türkmenistanyň ýüzi awraýy şöhrady. Emma seyretseniz bu Daşary ýurt ministrligi Raşid Meredov döwrüne lolu hanaý urla. Muň içinden öz şoň içinde jeleplik bar. Edil kabinetlerine var. Onu tek aýdars gorkodors onu, düşündürür onu. Muň işleyen işgälen biri Hacıyev, biri yankı götü yalaňaç bar, bu protokol bölünmüşler. Serdar götü yalaňaç, Muhammed Durdiyev, ýende Mehtiyev diýip bar, Berdinýaz, ente kol hakda da aýdars. Ol Daşary ýurtlarda, wekilhanalarda işläp birenler, olaram şulardan gowy däl. Olaň işinden tek olaram sanarsy boşu-boşuna. Germaniýadaky wekilhana, Russiýadaky, Özbegistanyň hemmesini şu ara şow diýer ýerlerle. Biri-birinden beter şular. Şu bir ýerde wekilhana bolsa, şu döwletiň içinde merkezi şol ministrligine bolup beren meseleler Daşary ýurtda edil şol sapatda. Ýene bir mesele aýyň 20-sine bir wekilhananyň işgärlerini çağırdy Türkmenistana. 3-4 sen bulan gitmeli, olar çalar açyk bilýäs, indiki sapar aýdars. Ýöne diňe olar däl, ýylyň ahyryna çenli, ine bir ýanky goturtylkem gitmekçi men odalam aýdypdym Raşid Meredov. Ýöne başga da şu bir ýerde ministr bolsun, vice-premier bolsun, siz hemmäňiz taýarlanyň ýigitler. Ol süpük sizin ýanyňyzda özüni ýaş bilýär. Siz näçe diýdiňizi eplep burlaşsaňyzam şoň bilen. Hä diýsen, sizin gözüňizden görünýär. Sizin dünýä garaýşyňyz, köpüňiz, hemmäňiz ütke şu adam ýok sizin içinde. Ýöne içiňizde nähilem ol bilimli sowatly öz budogyna jogap beren adamlar bilýärler. Onuň üçin olaryň ýanyna ol özüni kiçi ýaş duýmaly. Ol sizi aýyrar. Taýar bolun. Ina häzir özü ýalak bir tom, ina şu wagt öz jan penalarynyň içinde bir ýerde bile okapdyrmy näme, o taýda bir ýürüýte bilmem ýok. Hiç aýtamalana onu. Raşid Meredowam häzir bar, ýürüýte gotoran bilimli adam kän ýok bi Daşary ýurt ministrligiň içinde. Bir jaňa diýen gelýär şo takşolar, işleýärler. Sebäbi goturtylky Raşid Meredov. Sen näçe şol bi Daşary ýurtdaky meselelerini oňarsaňam, hiç ýurduň içine eken düzetmediň sen. Düzetmediň. Sen öz giýüň narkomana. Doğru değil mi? Sana bir MVD, KGB, bulur bir işlerler aýtdylar awal, hemme süpü bol. Inni düşündirme şu ýagdaýy, nähil sen bu derejeye ýetirdiň muny? Avdavet Şkuliyev vardı. Doğru mu? Boris Aras Şeyh Muradov vardı. Batır Berdiyev vardı. Muňalak bir loluluk, bir jelephana bolan ýeri ýok Daşary ýurt ministrligi. Ya bir haramda bilen ogly ýegenleri şoňalak diýip senem şoňa arkaýyn bolaýdyňmy? Bu döwlet sen döwletiň ýüzüni görkezip beren edara siz, ministrlik. Nähili bu derejeye ýetirýän? Inni mert özünden namart ýollaşyndan diýilen seninni ol meseleni düzetmäň ýerine sen gelkärine çykyş edenine gamofob sözler ulanýar. Onuň öz bu taýda gongolyň bar ýene şoňa meňdeşler. Olar ulanyp nähe milli pidir diýär. Ol samsyk bar, ol merkez ajada çykyşda bir sıçak gurlap ýör. Şo taýda gurlemellerli. Hem şun gurlemeller. Gurlemeli amen aýdan sözleme näme? Ol Lenin döwründen mara siyasi jelepçilik, siyasi götberenlik näme olur, näme tapawdy bar. Ha? Ulanýan adam ýokmy?
Egerde ulanyan bolsa sen näme üçin o zatlar oýnap bulaşdyrjak bolup ýörseňiz. Dogry. Ol bu wagt hemme döwletlerde nirede siyasi meseleler bolsa içine girden şo sözler var. Onuň üçin sen maňa onu aty bilmersiň. O goňgolaňy üýçüren bolup. O meseleni meňisimi aty bilmersiň. Düşündürmi? Ol ahlak meselesi ýende beýleki diýen map sen onu bärde bulaşdyrma. Ýöne siz ina şol ýanky ýaş oglanlary bu haramdagyň ýegenleri bolsun. Siz özüňiz o nisa atylaqy Murat diýilen oglan bir nemäň bir götü ýalaňaçyň jelepçilik edip beren ýeri Ogus kentlen nisa. Ýöne Murat diýilen mara o taýda oglançyklar gowurýar. Egerde özü isleýän bolsa, şahsy isleýän o mesele bir aýry. Ýöne o taýda zorluk görnüp dura. Nalaçy ýagdaýda edýärler o meseleni. Çağalara näme ol günü ýok, çykalgasy ýok milletiň bokurdugyna ýapyşdyňyz da siz. Indi bir ikinji meselede ýanky biziň çykyşymyzdan soň indi bir ýyly bildirtmän ýuwuşyk bilen aýyran adamlar bar. Birinciden Jan penalarynyň içinde hol Akmurat Rejepow döwrüni işläp beren ýaşulyny aýyrdyňyz. Kimden görjegiňizi bileňizmi? Yendi birem bina bey ýanky döwletgeli mereden orunmasary. Olar näme üçin aýyrýaňyz? Men güne aýtdym şoň bilen deň derejede şo jeleplikde, onuň para horlukda döwletgeli meredew bar. Onu az görýän bolsaňyz, intak o agasy insimi Türkiýede işleýär. Türk firmalary bilen näme diýen onu maýdyp bereýin, o gerek bolsa. Siz nireden maglumat sapýa diýip sorýaňyz. Maglumat nireden gelýär diýäňiz. Ol öz içiňizden gözleme. Aç hor millet bu zatlar görüp dur, inni çydamaz, inni gurlar. Sebäbi halkyň haky bar. Народ имеет право. Салам, hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Сегодня мы продолжим говорить о беззаконии, разврате и распущенности в недрах одного из главных ведомств Туркменистана, который представляет Туркменистан за рубежом, Министерство иностранных дел. Возглавляет его драная лиса Готуртылки Рашид Мередов. Я хочу обратиться к нему и сказать: Готуртылки, что ж ты делаешь? Ты возглавляешь это ведомство, а у тебя там сплошной разврат, распущенность. Ты занимался превентивной дипломатией, но неким отзывом, неким эхом этой превентивной дипломатии оказалась твоя слабость внутри этого ведомства. Ты распустил своих подчиненных. Мы рассказывали про Хаджиева. Мы готовы рассказать про Мятиева. Мы будем дальше рассказывать про Голожопова, вот этого протокольщика. Так? Мы будем о них рассказывать. И о тебе будем рассказывать. Но сам факт того, что это ведомство превратилось в некий такой бордель с международным статусом, когда эти сотрудники не только в пределах этого ведомства, но и за рубежом могут находить себе наложниц, когда они могут совращать мальчиков, девочек. Это очень важная часть того рассказа, который мы ведем о вашем ведомстве. В ответ на эту справедливую критику вы в медийное пространство запустили пропагандистский мем. Якобы Гильдыки Аризов употребляет гомофобские выражения. И это со времен Ленина еще политическая проституция, политическая педерастия. Но как бы я ни говорил миллипидор, там всегда коннотация имеет именно политическое значение. А вы меня куда хотите подсунуть? Это вы, у которых вот там буквально в кабинетах люди кувыркаются. Это вы, которые поставляете
тот же самый вот этот вот протокольщик, он работал с этим Мурадом из отеля Нисе, любители мальчиков. Как? Сколько мальчишек уехало в Турцию и не хотели этого? То есть вся эта незаконная, все это незаконное поведение, это педофилия, разврат. Должна быть четкая градация. Одно дело, когда у человека есть такие склонности, это другое дело. Но если его вынуждают за какие-то деньги или в каком-то насильном порядке, использует вот это вот семейные обстоятельства, когда людям деваться некуда, прокормиться нечем. Как это называется? Не надо путать Божий дар с яичницей. А вы ведь фактически чем занимаетесь? Вы хотите, чтобы о вас не говорили, чтобы не использовали. А я по-другому говорить не буду с вами, потому что туркмен-юрт и наша специфика – это уже сегодняшний бренд. Вы не только развратники, и эта система харамдага и харамбаши – это люди, которые беспредельничают внутри страны, а ты покрываешь их за рубежом. Но ты можешь сказать, ты пришел в МИД, и чтобы вот такое было при Абдукулиеве. Ты же работал тогда, ты помнишь? Я тоже работал, мы друг друга знаем. Я даже был на поминках у твоей матери. Мы друг друга знаем. Но ты слабак по жизни. Ты слабак по жизни. Поэтому ты вроде бы сделал это дело. Ты вот заигрывал с ним. Но свой коллектив ты распустил, такого никогда не было. Ни при Абдукулиеве, ни при Шахмурадове, ни при Батыре Бердыеве. Никогда МИД не опускался на такое дно разврата и беспредела. Я знаю, тебя к концу года снимут. Поэтому ты свои вот эти вот пропагандистские мемы оставь. Никогда вы меня не остановите. Я знаю, что я говорю. И вы меня таким образом не собьете с толку. Теперь, после нашего выступления про твоих сотрудников среагировала система. Харамдаг, его сын Сердар Засранец, они отреагировали. Сердар Сычак, Сердар Засранец, да, ты убрал из своей охраны человека, но этот Яшули работал еще при Акмураде Реджепове. Чего ж ты не того человека убираешь? А? И ты, Харамдаг, Даулетгельды Мередова оставил, а убрал его замначальника. Вы ищете, кто вас сдает? Вас народ сдает. Народ не будет мириться с вами. Вы сейчас уже пригласили. 20 числа приехали люди. И до конца года вы сейчас будете проводить ротацию с кадрами. Я предупреждаю всех послов, готовьтесь. И даже руководителей, министров и вице-премьеров. До конца года многие из вас полетят. Вас сменят, вас выбросят. Вы не нужны. Потому что этот молодой засранец абсолютно никчемный, необразованный, и ему не нужны люди, которые будут подгибать колени, но у них в глазах будет светиться осознанное состояние, когда они понимают, что они имеют дело с олигофреном и обкурушем. Поэтому ему нужны другие люди. А весь народ должен подогнуть колени и выглядеть ниже его. И да, ты своего голожопого начальника протокольного отдела, ты его, отстранил. Так, отстранил, но не убрал. Но я тебе не все рассказал. Я еще много чего расскажу тебе о нем. И ты их будешь убирать. Потому что ты сегодня будешь платить перед народом не сам лично, но будешь платить репутацией. И этой репутации нет ни у твоего министра иностранных дел, нет у тебя и нет у твоего отца. Вы будете платить репутацией. И тогда вы будете отвечать перед народом. Потому что народ имеет право. Халкın hakkı var.
Adat yolu, adat yolu, atlana leyla, atlana leyla.